Türkmenistan'da alkogola karşı milli programı kabul edildi. Yani yurtta spirtli içkileri satyan sewdan okutlarının işi çäklendirilip başlandı ve alkogol önümlerinin bahasy ýokurlandy. Azatlyk radiosynyň habarçysy we çeşmeleri alkogolun el ýeterliligini çäklendirmek boýunça başga da birnäçe goşmaçy talaplaryň giridilenligini habar berýärler. Sugunlar Balkan vilayetinde alkogolli içkileri ve piwa satyan yerleri yapıp başladılar. Lisensiyası bolan uly dükanlaryň sewda düzgünleri ütkedildi. Ýagny olary her ele 22 ýaşdan uly bolan raýatlara 500 millilitrelik çüýsü arakdan köp satmazlyk tapşyrylýar. Dip Balkanly çeşmeleriň biri 22-nji ýylda gurrun berdi. Şeýle-de çeşmelere görä toýhanalarda mihmanlara arak bermezlik ýaly talaplar hem giridilýär. Döwlet mediasynda 18-nji ýylda çap bolan maglumata görä Türkmenistanda alkogolyň ziýanly täsiriniň öňüni almak boýunça 2025-28-nji ýyllar üçin milli maksatnamasy tasdiklanypdyr. Resmi habarda ministrlikleri pudaklaýyn dolandyryş edaralaryna vilayatleriň hemde Aşgabat we Arkadak şäherleriniň häkimliklerine meýilnamanyň ýerine ýetirilmegini üpçün etmegiň tapşyrylandygy aýdylýar. Azatlyň çeşmelerine görä mundan beýlek satylýan alkogol önümlerinde ýörite belgileriň bolmagy talap edilýär. Indiden beýlek spirtli içkilerin çüýsesinde +21 nysany hukman bolmaly edilip, telekiçilere ýörit nakleykalary ýelmemek tapşyryldy. Sewda azyk tenagaty tarapyndan her dänesini 5 manatdan satyn alyp satylýan arakdyr, konyak, piwa, viski, tekila, likör, çakır gaplaryna ýelmemek talap edilýär. Dip Balkanly telekeçi gurrun berdi. Şu günler yerli dükanlarda spirtli içkileriň birden gymmatlandygy gözeýilýär. 19-njy ýyldan beri alkogol önümleriniň bahasy ortaça 30% çemeti ýokurlandy. Mysal üçin 52 manatlyk Bekre atly arak 60 käçelini gymmatlady. Mayta atly 15 manatlyk iň ardan çakır 25 manat boldy. Ony köplenç arak horlar alyp içýärdi. 1 awgustdan döwletiň aksis salgydynyň ýene ýokurlanjagyna garaşylýar. Bahalaryň ýüz göterim gymmatlamagy mümkin. Dip telekeçi aýdýar. Bu ýagdaýda käbirleriň öz mümkinçiliklerine görä arak önümlerini satyn alyp goýmagy finansiýanlygyny habarçy belliýär. Türkmenistanyň alkogoly çäklendiriji milli programasyny tasdiklap spirtli içkileriň sewdasyny çäklendirip başlamagy Orsiýadyň Türkmenistandaky sewda wekiliniň esasan musulman ýylatly ýurtda alkogolly içkileriň ören uly mokdarda satylýanlygyny aýtmagynyň ýa gabat geldi. 3-nji ýylda Tatarstan Respublikasynyň Sewda Senagat Palatasynda sewda wekilleriniň geçiren hepdeliginde çykyş eden Andrey Hriponov Türkmenistanda işlemegiň aýratynlyklaryny häsiýetlendirip, musulman ýurt ýapyk ýönemeňe garamazdan alkogol şeýle bir uly mokdarda satylýar, muny hatda Moskwanyň dükanlarynda da görmedim diýdi. Şol ýygnaga gatnaşan Türkmenistanyň Gazandaky baş konsulu Güç Garayew Rus resmiýetiniň aýdanlaryndan hususan da ýapyklygy destinariýet etdi we Türkmenistan diňe erwet adamlar üçin ýapyk diýdi. Türkmen häkimetläriniň alkogol sewdasy babatyndaky soňky çäreleriniň Rus sewda wekiliniň ýurtdaky alkogol sewdasy barada aýdanlary bilen bagly bolup bolmazlygy belli däl. Alkogol sewdasy Türkmenistanda mundan birnäçe ýyl ozal hem gysga wagtlyk çäklendirilipdi. Şeýle-de alkogolly içkiler 1,5 ýyl mundan ozal gysga wagtlyk gymmatlapdy. 2024-nji ýylyň ýanwarynda spirtli içkiler birden 20-30% aralygynda gymmatlady we şol aýda ýene-de ozalky bahasyna bardy. Bu ýagdaýyň sebäpleri türkmen resmiýetleri tarapyndan açaçan düşündirilmedi. Türkmen mediasynda çap bolan resmi habarda Türkmenistanda alkogolyň ziýanly täsiriniň öňüni almak boýunça 2025-nji we 2028-nji ýyllar üçin milli maksatnamanyň tasdiklanmagy raýatlaryň saglyk ýagdaýyny we abadançylyk derejesini gowlandyrmak maksady bilen düşündirilýär. Emma Türkmen hökümeti alkogol bilen bagly problemalaryň derejesini şol sanda alkogolizma uçuranlaryň sanyny we ýüze çykýan hadisalary görkezýän statistikany bu gede kim çap etmedi. Ýurtda spirtli içkileriň sewdasyny çäklendirmek boýunça çäreler öň hem girdilipdi. Her gezek alkogolly içkileriň gytalmagyndan we gymmatlamagynyň soň spirtli içkileriň ýasama görnüşleri we bulardan zäherlenýän adamlaryň sany köpelipdi. Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan Türkmenistanly Lukman şeýle diýär. Döwlet ýurt 2025-nji ýylda temmäkiden azat bolar diýipdi. Emma gynansak da çelimkeş köp. Täze maksatnamy alkogolyň adymy ziýanyny azaldyp biler öýtmeýär. Türkmen maşgallalarynaky çäreler we toýlar alkogolsuz geçmeýär.
Türkmenistanlılar alkogoli köp satın alýar. Gadagançylyklar hiç wagt netije bermeýär. Türkmen hökümeti ýurdu 2025-nji ýyla çenli çilimden doly azad etmegi wada berip ençime ýyllap çilime garşy milli programmasyny durmuşa geçiripdi. Temmäki önümlerden köpçüliklerin yerlerde ulanylmagy doly gadagan edildi. Onuň importy we sowdasy diňe çäkli guruluşlaryň garamagyna berildi. Munyň bilen bir wagtda ýurtda temmäki önümleriniň gaçakçylygy döredi. Gadagançylyklara we jazalandyrmalara garamazdan çilimkeşlerde ýasama temmäki önümlerine we nasa isleg artdy. Azatlyk bilen anonimlik şertinde görüňdeş bolan Lokman resmi statistika çap edilmese-de harakhorlyga uçuran adamlaryň ören köpdigini we olaryň arasynda dürli ýaşly hemde dürli kärli adamlaryň bardygyny belledi. Lokmanlaryň arasynda arakhorlar köp. Käbir hirurglar arak içmese operasiýa girip bilmeýär. Polisiýa ofisiýerleriniň uly bölegi arakhor. Kanun goraýjy edaralarda alkogoly tabin bolanlar bar. Emma kanun olaryň eline bolansoň olaryň arakhorlygyny hasaba almak mümkin näl. Diýip Lokman öz tejribelerine esaslanyp gurrun berdi we meseleni gadagançylyk bilen çözüp bolmaýanlygyny belläp arakhorlygy bejermek üçin zerur çäreleriň bolsa ýurtda görülmeýänligini aýtdy. Türkmenistanyň hökümeti alkogol önümleri boýunça import-eksport maglumatlaryny hem şeýle-de spirtli içkileriň haraçlanyşy boýunça sanlary we alkogola ýolugan adamlaryň näçesiniň hasaba alynanlygyny äşkar etmeýär. Marw vilayatynyň täze bellenen häkiminiň öňkü wezipesine gaýtadan girişmek bilen Sewtiň buğdoýdan oşan ekin ýerlerini sürmi işleri geçirilýär. Etraplaryň käbirine buğdoý urlan potrot ýerlerini güne wakar ekilýär. Galleken daýhanlaryň köpüsi bergil çykanlygyna aýtsa, gogoçeken daýhanlar göýgorşuň pes bolanyny aýdýar diýip Azatlygyň habarçysy habar berýär. Häzir Oğuzhan, Sakarçagy etraplaryny buğdoýdan oşan ýerler sürülip güne wakar ekilýär. Gogoçy meýdanlaryndaky mezur zähmet. Şol sanyny işsiz we ören mätäz adamlaryň gatnaşmagyny amala aşyrylýan çürtüm işleri dowam etdirilýär diýip Azatlygyň habarçysy aýtdy. Onuň sözlerine görä, häzir howada meýdan işlerini çykmak islemeýän we öz saglygyny goramaga çalışan büdjet işgärleriniň her birinden gogoçy çürtümü üçin eýilip 50 manatdan pul çöplenýär. Etraplarda aýry-aýrylykda gurulýan potrotçu daýhanlar bu ýyl buğdoy hasylynyň pes bolanyny, köp kärinleçiniň bergili çykanlygyny aýtdylar. Türkmen hökümeti bu ýyl 1.400.000 tonnadan gowrak buğdoy hasylynyň alynanlygyny aýtdy. Geçen ýyl hökümet 1.200.000 tonna buğdoy hasylyny ýygnanlygyny aýdypdy. Emma azatlyk bilen gurulşan daýhanlar geçen ýylym şu ýylym buğdoy hasylynyň gowy bolmanlygyny, planlaryny dolup bilmän bergil çykan daýhanlaryň köp bolanyny aýtdylar. Biz buğday planını dolup bilmedik. Sebäbi yerimize wagtynda dökün bermediler. Bize dökünü özümizin satyn almaladygymyz aýdyldy. Biz onsuzam suw üçin çykdaja etdik. Häzir eden çykdajalarymyzy hem alyp bilmedik. Indi plan dolup bilmänimiz üçin güne wakar çygdyny ekip berýimizi yapmak talap edilýär. Dip adynyň aýdylmalygyny soran Potrot saýtdy. Azatlygyň habarçysy gogoçy eken daýhanlaryň hem bir näçesi bilen söhbetdeş boldy. Olar gogoçy eklen ýerleriň köpüsini göýgorşuň gaty pes bolanyny görüň berdiler. Häzir göýgörün gogoçylaryň boyu gaty kiçi. Näme hasyl alarys onan bilemzok. Bize wagtynda azot bermediler. Hasanygy azotyň her haltasyny 25 manatdan satmakçy boldular. Biz her haltasy 30 kilogram bolan azot üçin 25 manat pul berip bilýän bolsak, mal sowdasyna geçerdik. Öýümizde iýmäge çöregimiz gaýgy. Diýip daýhan aýtdy. Onuň çaklamasyna görä, şu ýyl paýty hasyl hem gaty pes bolar. Ýekeji potrotçy hem planyny dolup bilmez. Diňe telekeçeler tonlap paýty satyn alyp plan doğrulediler. Ayrı-ayrılıkta guruluşulan daýhanlaryň, hünärmenleriň tasdiklamagyna görä, Türkmenistanyň döwletiň paýty bazalaryndan paýty satyn alyp döwlet borçnamalaryny doldurmak praktikasy üstünlükli dowam etdirilýär. Ýöne ýaşaýjylar bu hili ýagdaýda doldurulan planlaryň ýöneki adamlaryň durmuş, ýaşaýyş şertleriniň ýokarlanmagyna, şol sanyna sevit
infrastrukturasynyň hususan ýollaryň gowlanmagyny peýda etmeýändigini aýdýarlar. Sosial mediada paýlaşylýan videolar we suratlar ýurduň etrap ýerlerindäki ýollaryň inni 30 ýyldan gowrak wagt bäri iýdegsiz, bejergisiz ýatanlygyny görkezýär. Emma häkimetlerden bu ýollarda bolýan köçe hadiseleri, awtologlara ýetýän ziýan, salgyt töleýjileriň ýetkileri barada döreýän soraglary düşünür salmak mümkinçiligi döremeýär. Garagum etrawynyň ýaşaýjylary ýol ýagdaýynyň düzelmegine köp garaşanlyklaryny, ýollara täze asfalt düşüljekmiş diýen gurrunlaryň bolanlygyny aýtdylar. Aýdylmagyna görä, Garagum etrawynyň gara ýollaryny öňermek işi hususy telekeçilere tagşyrylypdyr. Salgyt salynan ýaly olaryň bileleşip ýol harajatlaryny çykarmalygy aýdylypdyr. Emma telekeçiler onça pullarynyň ýokdugyny, ýol täzelep bilmejekdiklerini aýdyp, mundan artyk basyş edilse telekeçilik işini togtatmaly boljakdygyny duýdurypdyrlar. Biz onsuzam döwlet salgyt gullugyna esli pul geçirýäris, ondan daşary gaz, tok, suw töleglerini edýäris. Kanun goraýjylary ekläp otyryz. Şeýtmesek işlemäge mümkinçilik ýok. Bular indi bize ýollary täzeleň diýerler. Biz öz owamyzyň köçelerini hem oňaryp bilemizok. Diýip azatlyk bilen gurlaşan telekeçi aýtdy. Onuň sözlerine görä, häkimlikde geçirilen ýygnakda telekeçilere ýollara asfalt düşäp bilmeseňiz, egerde işlejek bolsaňyz iň bolmanyny çukurlary ýaman diýipdirler. Häzir Garagum etrawynyň köçeleri ýamaldy, emma 300 metr çemeti ýol ýamaldy, galan 150 kilometr ýol ellenmän galdy. Häzir hat üstünde ýol oňardyk diýip hasap bererler. Diýip telekeçi aýtdy. Aýra-aýrylykda gurlaşylan telekeçileriň sözlerine görä, sebitde pul häzirki wagtda diňe hukuk goraýjy işgärleriň we häkimlik ýolbaşçylarynyň eline jemlenen. Olar telekeçileri gorkuzyp paralýarlar. Söhbetdeşlerimiziň biri bilim adam. Bu zatlardan doýduk. May tapsak daşary ýurtlara gaçyp gitmegiň pikirini edýär. Ýurt häzir akmaklaryň dolandyrýan ýurduny ögürli diýdi. 2 ýyl öň işini düýüpli kemçilik goýbermekde aýyplanyp koglan. Emma golaýda öňkü wezipesine gaýtadan wellenen Döwranberdi Aneverdiýew prezidentiň 21-nji ýylda geçiren iş maslahatyna hasabat berip, gallaçylaryň ýagdaýy, önüm önürjüleriň kynçylyklary barada hiç bir zat aýtmady. Habarçymyz adamlaryň bu häkim öň yer, jaý, hatda çağlaryň oýnaýan meýdançalaryna senli satypdy diýip ondan gogluga garaşmaýanlyklaryny aýtdy. Türkmenistanyň ýokary okul jaýlaryna we orta hünär mekdeplerine dokument tapşyrmak mövsümi dowam edýär. 14-nji ýylda başlanan dokument kabul edişliginiň alınıp barylşy barada maglumat berýän Azatlyň habarçylary öňden bäri ýöredilýän düzgünler we täze talaplar şeýle-de okuwa girmek üçin sorulýan paranyň muktary barada habar berýärler. Türkmenistanyň ýokary okul jaýlaryna şu günler ýetasan barly adamlaryň çağalary dokument tapşyrýarlar diýip habarçymyz Gürrüňdeş bolan bilim wekillerine we enatalaryň birnäçesine salgylanyp 21-nji ýylda aýtdy. Azatlyk radiosu bilen howpsuzlyk galadalary sebäpli anonimlik şertinde gepleşen Aşgabatlylar çağalaryny okuwa salmak üçin eýen may aýynda öňünden gepleşip soralan parany berendiklerini we yer belläp goýandyklaryny gurrun berdiler. Olaryň sözlerine görä paranyň möçberi okuw jaýyna we fakultetiň tölegli ýa-da tölegsiz bolmagyna görä tapawut edýär. Meselem Lukmançylyk Üniversitetiniň Opşi Lechebni uğru boyunca stipendiyalı okuwa girmek üçün 30.000 Amerikan dollary mukdarda para sorulýar we ol yerler eýem, aprel we may aýlaryna pully adamlar tarapyndan satyn alındy. Diýip Aşgabatly çeşmeleriň biri gurrun berdi. Habarçylarymyzyň anyklap bilen maglumatlaryna görä medisina uğru boýunça tölegli fakulteta sorulýan para 10-15 miň Amerikan dollary möçberinde. Mahdumgul adyndaky döwlet universitetinde stipendiýaly okamak üçin paranyň muktary fakulteta görä 25 we 30 miň Amerikan dollaryna ýetýär. Tölegli fakultetlara girmek üçin 10 miň Amerikan dollary muktarda para sorulýar. Bilim ministrliginiň resmi maglumatyna görä şu ýyl ýurdun ýokary okuw jaýlaryna we orta mekteplerine dokumentleri kabul etmegiň wagt çägi 2025-nji ýylyň 14-nji iýulundan 18-nji awgustyna çenli diýilip ketgitlenýär. Orta hünär mekteplerinde hem para sorulýar. Ýene bir çeşme şeýle gurrun berdi. Molumçylyk boýunça uçuşçyda 7-10 miň aralygynda Amerikan dollary sorulýar.
medisina uğru boyunça orta hüner mektebine 7 we 11 min dollar aralygyna, ýagny şepagat uýasy bolmak üçin 7 min dollar, çağa doguryan akuşer kär üçin 11 min Amerikan dollary para sorulýar. Habarçylarymyz we çeşmelerimiz ýurdun ýokary okuw jaýlaryna girmek üçin dalaşgärlerden alynýan paranyň onlarça ýyl bäri saklanyp galýanlygyny we munyň ýaşlaryň aň düşünjesine yaramaz täsir ýetirýänligini belleýärler. Paraxorluň barlygyny görýän ýaşlar okuwa baranlarynda hem sol berdim goýdum ýoluny dowam etdirýärler we okuwyny hem para berip gutarýarlar. Elbetde, çağalaryň hemmesi deň däl. Halal okap kär aljak bolýan çağalar hem bar. Ýöne gynansak-da olar göze görünmeýär. Dip çeşme aýtdym. Şerede okuw jaýlaryna kynlyk bilen girýän ýaşlaryň bilim almagyna çäreler erbet täsir etdirýär. Şol okuwa girýän ýaşlardan meýletin çäreçi bolmagy radylyk hat alınıp başlandy. Ýaşlaryň ozalky çäreçilik tejribetine hem üns berilýär. Hususan da okuwa girýäniň mektepdäki çärelere gatnaşanlygyny subut etmek üçin ýörite minnetdarlyk haty tavşyrylýan dokumentlaryň arasynda hökman talap edilýär. Hopsuluk adalary sebäpli anonimlik şertinde söhbetdeş bolan enatalaryň we hatda bilim işgärleriniň bellemegine görä ýaşlary ýurdun öz okuw jaýlarynda okutmak köp maşgalalaryň maddi ýagdaýyna laýyk gelmeýär. Şu sebäpden daşary ýurtlarda okutmak has amatly hasaplanýar. Ortaça ýaşaýan adamlar öz çağalaryny dasar ýurtda okudýarlar. Esasanam Russiýa we Türkiýe çağalaryny ugradyp, okuwdan dasary isläp öýe pul ugratmaklaryny tawsyrýarlar. Bu ýurtlara ugratmak 5000 Amerikan dollary çykýar. Ol hem taýlanýan okuwlaryna bagly. Bank hasabyndan geçirilýän okuwyň tölek pullary okuwçylara we enatalara yeňillik döredýär. Dip çeşme Türkmenistanda daşary ýurtlarda bilim alýan raýatlar üçin göz öňünde tutulan manadyň resmi kursdan çalyşyk narhyna talgylandy. Daşary ýurtlarda okuyan ýaşlaryň ýakynlarynyň azatlyga görüň bermegine görä, hususan da orsiýetde okuwa baranlaryň aglabasy okuwynyň gapdalyndan işlemeli bolýarlar. Käbirler hepdede 2 gün okuwa barıp galan wagtyny günde 13-14 sagatlap işlemeli bolýar dip Aşgabatly ýaşaýjy gurrun berdi. Onlarça müň Türkmenistanly daşary ýurtlarda şol sanda orsiýetde Türkiýede we Merkezi Aziýa ýurtlarynda bilim alýar. Diňe bir orsiýetiň ýokary okuw jaýlarynda 47 müňden gowrak Türkmenistanly student bilim alyp, olaryň 7 müňi orsiýetiň büdjetiniň hasabyna okuýar. Bu arada orsiýetiň Aşgabatdaky ilçesi Ivan Valinkin geçen aýda Türkmen medeniýetine ma'lum etdi. Türkmenistanyň döwlet mediasyna görä 2025-2026 okuw ýylynda ýurdun ýokary okuw jaýlaryna 16782 student, orta hüner okuw mekteplerine 10879 adam kabul ediler. Şol ýokary okuw jaýlaryny tamamlanan raýatlaryň sany bolsa 15000-e golay bolupdyr.